Salam dostlar, men Mikraf. Bugün bu kanalın açylanına 1 ýyl boldy we 1 ýylda 41 video ýüklendi. 41 video 78400 gezek görüldi. 4116 like, 99 dislike aldy. Videoların aşagyna 1292 tesbir ýazyldy. Size dowamly agza bolmagyňyzy ýatladyp durmasamam 873 adam kanalyma agza boldy. Muňa siz hem göz ýetirensiňiz 2021-nji ýyla geçilenden bäri bary ýogy 3 video ýükläp bildim. Ýöne öňümüzdäki günlerde kanal has aktiv dolanýar. Şu wagt 2 videoň üstünde işläp atýar. Günüň soňuna çenli 2 YouTube'da bolar. Videoň 2 temasy söýgüller gününden baglanyşykly. Ýeri gelen nähliňiň hem söýgüller gününi gutlaýan. Tötänek bilen kanaly 14 fevralda, ýagny söýgüller gününi açypdyr. Umuman kanalda täzelikler has köp bolar. Siz hem täzeliklerden habardar bolmak üçin kanalyma agza bolup bilersiňiz. Öňkülere garaňda videolar has dowamly geler. Videoların geliş tezligi esasan internetiň tezligi bilen bagly. 2-3 ýanwardan bäri internet ýogy ýakynly. Ýöne soňky 2 günden bäri erwedem işlänok. Dogry maýsam kanalyň açylanyna 1 ýyl bolany özüm hem duýman galdym. Kanal açylandan bäri meni kollaýan ähli adamlara sag bolsun aýtýan men Fikraf. Indiki videoda görüşýänçä hoş. Sag bolun.